Türkmenistanda köçe yol hereketinin düzgün bozulmaları üçün jerimelerin mukdary 50 götörümden 300 götörüme çenli ýokarlandy. İçeri İşler Ministerliğinin vekilleri bu ýokarlanmany adamların howpsuzlygy üçün edilýän çäre häsiýetlendirse, raýatlaryň ençemesi muny boşan gaznany doldurmak tagallalary atlandyrýar. Jerimelerin möçörünün ýokarlanmagy hususy ulaglarynda kire edýän sürüjüleriň kire narhlaryny azyndan 50 götörüm gymmatlatmagyny hem getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji dekabrda Balkan welaýatyndan maglumat berdi. Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksine ütgötmeleri girizmek boýunça kanuny gol çekdi. Bu barada habar berýän hökümetçi neşirleriň şol sanda Türkmen portalynyň maglumatlaryna görä resminama Türkmenistan gazetiniň 3-nji dekabrdaky sanynda çap edildi we şol güni güýje girdi. Kodeksin 214-nji maddasyna girdilen ütgötmelere görä bellenen tizligi sagatda 10-dan 30 kilometre çenli arttyrylmagyň jerimesi 50 manatdan 200 manada ýokarlandy. Tizligi sagatda 30-dan 50 kilometre çenli arttyrmagyň jerimesi ozal 300 manatdy. Indi 500 manat boldy. Şu hukuk bozulmasy gaýtalansa jerimäniň möçöri 700 manat bolar. Tizlik sagat 50 kilometrden köp arttyrylanda jerimäniň möçöri öň 700 manat bolan bolsa, häzir 1000 manada ýokarlandy. Hukuk bozulmasy 6 aýyň dowamında täzeden gaýtalanan halatynda sürüjiniň ulag dolandyrmak hukugy 6 aýdan 1 ýyla çenli möhletde elinden alınýar. Öň bu möhlet 3 aýdy. Şeýlede ýurtda gyzyl ışykda geçmek, gadagyn edilen ýerlerde durmak, piyada geçelgelerinden ýa-da jemgyýetçilik ulaglarynyň duralgalaryndan dogry geçmezlik, ulagyň ışyklandyryş enjamlaryny dogry ulanmazlyk boýunça jerimeler hem 50 götörümden 100 götörüme çenli ýokarlandy. Mundan başga da ýurtda bir kanun ulag belgileri we döwlet tekniki gözegçiliginden geçmedik ulaglar üçin jerimelerin möçöri hem 2 çenli arttyryldy. Habarçymyz Balkanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň kanunyň metbuatda çap edilen gününden ýagny 3-nji dekabrdan başlap sürüjülere jerimelerin ýokarlandyrylan möçöri boýunça jerime ýazyp başlandygyny habar berýär. Men howpsuzlyk kemerini dakman ulagymy dolandyryp barýarkam, ýol polisiýasy meni taklap 150 manat jerime ýazdy. Ol bu jerimäniň öň 50 manat bolandygyny, häzir beýleki jerimelerin hem ýokarlanandygyny aýtdy. Dip Balkanlı bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga da ýol polisiýasy ulaglary sähel hapa bolan ýa-da öň aýnasynda çyzyk ýa döwük bolan şeýlede ulaglarynyň renkleri gopan sürüjüleri hem saklap jerime ýazýar. Saklanan sürüjüleriň köpüsi jerimelerin ýokarlandyrylmagyndan nägile bolýar. İçeri İşler Ministerliğiniň yerli darasynyň afiserleri şeýlede ýol polisiýasy ýokarlanmany adamlaryň howpsuzlygy üçin edilýän çäre hökmüni häsiýetlendirýärler. Dip Balkanlı sürücü anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda ulag eýeleriniň ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda ýokarlanmany häkimetleriň boşan gaznany doldurmak tagallalary atlandyrýar. Olar Berdimuhammedowlar maşgalasynyň oýlanşyksyz gurýan we ilata peýda getirmeýän deshalarynyň hatda şäheriniň gaznanyň boşamagyna getirendigine aýdyp jerimeler ýokarlandyrylsa da munyň adaty ilat üçin oňoýly netijesiniň bolmajakdygyny, hatardan çykan owa etrap ýollarynyň bejerilmejekdigini belleýärler. Üstesine de ýurtda ýol polisiýasynyň dürli bahanalara esaslanyp düzgün bolmaýan sürüjülere hem jerime ýazmak tejribesi dowam edýärkä, munyň köp raýaty oňaýsyz täsir etjekdigi ikuşy. Häzir ýurtda pensiýalar gara bazar narhyna hasaplananyna $20-50 aralygyna bolup, aýlyklar $50-150 geçmeýär. Üstesine de halk aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki kömek pullarynyň ýylda 10 götürüm ýokarlandyrylmagyndan hem mahrum boldy. Dip Balkanlı ýaşaýjy aýtdy. Bellesek bu ýokarlanma 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň aýlyk zähmet, pensiýa, talip we diňleýiji haklarynyň hemde döwlet kömek pullarynyň 10 götürüm ýokarlandyrylmagynyň besedilýändigi baradaky habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenistanda dowam edýän ýiti mali ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we azyk gymmatçylygynyň arasynda aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny her ýylyň
ýylyň başynda 10 götürüm ýokurlandyrmak tejribesi soňky 20 ýyla golay wagt bäri dowam edýärdi. Türkmen häkimetleri şol sanda ýurdun içeri işler ministrligi köçe ýol hereketiniň düzgün bozulmalaryna degişli ýyllyk statistikany ilat köpçüligi bilen açaçan paýlaşmaýar. Azatlyň bu barada degişli häkimetlerden tesbir almak synanyşyklary hem oňy netije bermeýär. Bu aralykda jerimeleriň möçöriniň ýokurlandyrylmagy Balkanda hususy ulaglarynda kire edýän sürüjüleriň kire narhlaryna azyndan 50 götürüm gymmatlatmagyna getirdi. Bu ýokurlanma durmuşyň beýlik puduklaryna hem täsir eder. İçerki azyk önümleriniň bahalarynyň ýokurlanmagyna hem getirip biler. Dip bu ýagdaýlara ýakyndan syn edýän Balkanly synçy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň şäher etrap merkezlerinden uzakda ýerleşýän owalarynyň 1 ýyllykda bölünip berilen mellek ýerleriniň gaz, elektrik üçünçüligi ýaş çağal maşgalalarda uly nägilelik töredýär diýip Azatlygyň çeşmeleri habar berýär. Azatlygyň mardak habarçysynyň prezident Serdar Berdimuhammedow bu sebäpde tapar edip resmi habara görä owu milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň möçörli işler bilen tanışyp gaýdandan soň ýazmagyna görä sebätiň ýol öten Sakarçagy Türkmenwala etraplarynyň çetki owalaryny gaz üçünçüligi ören pes bolmagyna galýar. Şeýle de habarçy bu etraplaryň täze mellek diýilip berilen ýerlerini gaz geçirjileri ýaşaýjylaryň özleriniň çekmeli bolanlygyny, bu hili ýagdaýlaryň häkimetler bilen ýaş maşgalaryň arasynda dörýän düşünşmezlikleriň soňu bilen has ulanmak aladasyny döredýänligini habar berýär. Yerlik häkimlikler, prokuraturalar halky dinlemeýär. Täze açylan mellek ýerleriniň köpüsini tebii gaz günnüýlerine berilse, gijelerine düýbünden kesilýär diýip Azatlygyň habarçysy aýrylykda söhbetdeş bolan ýaş maşgalalaryna salgylanyp 4-nji dekabrda habar berdi. Täze berilen mellek ýerlerinde esasan ýaş maşgalalar ýaşaýar. Olaryň köpüsi ýaş çağaly. Ol çağalaryň ýatýan jaýlary gijelerine gaty sowuk bolýar. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmazlygyny soran Zenan aýtdy. Onun sözlerine görä gaz bolmasa adamlar jaýlaryny tok peşleri bilen ýeletjek bolýarlar. Ýöne elektrik tok hem gönendirmeýär. Belki de gazy kesilen hojalyklaryň hemmesiniň birden tok peşlerini ulanmagy netijesinde gaz kesilen gijeleri tok hem kesilmegini ýygzamladýar. Çağalaryň barysy dümegli, gije ýatanlarynda çağalary galyň gyş eşikleri bilen ýatyrýarys. Gynançly ýeri indi köp jaýda odun ýakyp öý ýylatmak mümkinçiligi hem ýok. Jaýlaryň howa çykarlary diňe gara gaz peçlerine niýetlenip goýulan. Diýip bir näçe çağanyň ejesi entek gyşyň aýarly günleriniň hem başlanmagyny. Emma eýýämden şu howada çağalaryň dümegden gözleriniň açylmaýanlygyny hem sözüne goşdy. Bu ýagdaý aýratynlykda urlaşylan ýene bir denan tasdik etdi. Ol adamlaryň çağalaryny gyşyň aýarly günlerini nädip sowukdan gorajagyny arad edýänligini, yerlik häkimetlere edilen arz şikayetlere üns berilmeýänligini aýdyp käýinni. Gyşyň has sowuk günleri gelse biz näme etmeli, bu belli däl. Yerli häkimetlere gazymyzy öçürmäň diýip arda ýazdyk. Emma henide çenli hiç bir çäre görülmeýär. Öýler gaty sowuk, has hem gijelerine sowuk bolýar. Azatlygyň habarçysy bilen aýrylykda urlaşan owa adamlary degişli edaralar etmeli işlerini wagtynda etmän soň täze mellek ýerleriniň toguny we gazyny öz güýçleri bilen çekmeli bolanlyklaryny gurrun berdiler. Owanyň toguny, gazymyzy özümiz çekdik. Özümiz köçä til agaç dikip elektrik toguny çekdik. Gazy hem köçämize ardan usulyny taýlap plastmas truba bilen getirdik. Indi bolsa gaz tok kanun etasynda çekilmändir diýip bize azar berýärler. Goloýdy gaz elektrik edaralarynyň işgärleri gelip bize jerime ýazyp gitdi. Straf tölenmese gazyňyzy, toguňyzy dolu keseriz diýdiler. Diýip bir ýaşaýjy gyşyň içinde kyn ýagdaýda galanlyklaryny, adamlaryň onsuz hem zordan güzeran aýlaýanlygyny,
köp adamyň jerime tölemäge pulunyň ýokdugyny aýtdy. Onuň inanjyna görä, gaz üpçünçiliginiň gijelerine kesilmegi ýazylan jerimelerin tölenmeligi bilen bagly. Gazy uçurup bize straf töletjek bolýarlar. Owa baslyklary bize täze millet yerlerini satanlarynda kanunlaşdyryp 6 sotuk yeri $5,000 satdylar. Indi bolsa gazy togy bahana edinýärler. Dip ýaşaýjy bu kynçylyklaryň aslyna häkimetleriň öz wezife borçlaryny ýerine ýetirmezligi sebäpli döreýänligini. Egerde olar täze millet yerine wagtyny tok, gaz çeken bolsalar, häzir beýle meseleleriň bolmajakdygyny öňe sürdi. Onuň tasdiklamagyna görä, kanun esasynda millet yerini alan adamlar şu neçenli olanan gazy tok üçin öz hasabyna ölçeýici oturdup pul töläp gelýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň biri biz pul ýygnaýan gazçy, tokçy işgärleri düşünmeýärdi. Olar ýylyň ahyrynda gelip bir kanun çekilen togy gazy kesjek diýärler. Gijesini ýaş sagyly masgalalaryň gazyny kesýärler. Käte gündizlerine hem togumuzy kesýärler. Biz bu bolýan zatlara näme çäre görjegimizi bilmeýäris. Dip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, owa ýaşaýjylarynyň käbiri yerli prokuratura şikaýet edipdir. Emma olara sizinki nädogur diýip jogap beripdirler. Bu jogap gazy togy kanun esasynda çekmezlikde aýplanýan hojalyklaryň her biriniň 2000 manat möçberini jerime tölemeli boljakdygyny aňladýar. Owa adamlary hiç ýerde 2000 manat ıstıraf tölemeli diýilmeýär. Millet yerlerimiz kanuny laýyk görlenip özlerini mamla hasaplaýarlar. Azatlygyň habarçylary mundan öňhem Türkmenistanyň dürli welaýatlaryna ilata paýlanyp berilen millet yerleriniň elektrik, gaz üçinçilik meseleleri barada habar beripdiler. Emma Türkmen häkimetleri jaý, millet yerleri, tok, gaz, su üçinçiligi, şeýle-de owa, etrap yerlerindäki ýollar, köpürler barada edilýän şikaýetlere hiç bir düşündiriş bermeýär. Şol wagtda 2-nji dekabrda bolşýaly Türkmen medeniýeti prezidentiň sewitleri eden saparlaryny owa milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek goýunça ýaýwanlandyrylan giň meçhurly işler bilen tanşanlygyny habar berýär. Ýöne yerlerde saklanyp galýan kynçylyklar barada hiç bir zat aýtmaýar. Adatça bolşýaly azatlyk bu meseleler boýunça Türkmen häkimetlerinden hiç bir düşündiriş alyp bilmedi. Täjikistanyň Daşary işler ministrligi Hytaýyň 5 raýatyna garşy amala aşyrylan ganyny hüjümden soň Owganistan bilen serhedini goramak boýunça Russiýanyň kömegini çekmek barada gepleşikleri geçirýändigi bilen bagly peýda bolan maglumatlary reddetdi. Russiýanyň harbalarynyň ýerleşdiriljekdigi baradaky öňe sürme 2-nji dekabrda Reuters habar gullugynda çap bolan makala sebäpli döredi. Maglumatda atlandyrylmadyk täjik howpsuzlyk çeşmelerine salgylanyp, Moskwanyň howandarlygyndaky Sewit howpsuzlyk bloky, ýagny kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasy arkaly iki ýurduň arasyndaky 1344 kilometrlik serhet boýunça bilelikde nowaçylyk çekmek üçin Rus goşunlaryny ýerleşdirmek barada gepleşikleriň alınıp barylýandygy aýdylypdy. Täjikistanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Shohin Samadi 3-nji dekabrda Azatlyk radiosyna beren beýanatynda bu öňe sürmeleri toslama diýip atlandyrdy. Bu habary çap etmek bilen Reuters öz okuyucularına barlanmadyk maglumaty ýetirýär diýip Samadi aýtdy. Munyň izi bilen Täjikistanyň Daşary işler ministrligi aýratyn beýanat ýaýradyp, onda döwlet serhedindäki ýagdaýyň durnuklydygyny we onuň Täjikistan Respublikasynyň degişli edarlarynyň doly güzegçiliginde saklanýandygyny nyktady. Täjik hökümetiniň resmi jogabynyň ýany 3-nji dekabrda Reuters agentliginiň sözçüsiniň Azatlyk radiosyna beren maglumatynda belenilşi ýaly. Bu habar çap bolandan soň geçirilen içki barlygyň netijesinde delilleriň ýeterlik däldigi aýdyň bolan soň ýygyna alyndy. Durnuksuz täjik owan serhedinde çaknysyklar häli sindi ýüze çykýar.
Ýöne çetdäki bu tebit 20-nji noýabrda Awganistan tarapyndan amala aşyrylan hüjümde Hytaýyň 5 raýatynyň helak bolmagyndan we başga da 5-siniň yaralanmagyndan soň medeniýetiň üns merkezine düşdi. İşgärler bilelikdäki Hytaý täze kompaniýasy tarapyndan dolandyrylýan altyn käninde tähmet çekýärdiler. Täze häkimetleriniň maglumatyna görä bu hüjümde yaraglar şeýle-de magdançylaryň bolýan jaýyny nişana almak üçin partlaýjy enzamly dron ulanylypdyr. Bu hadise sebäpli 11 milyon ilatly Täjikistanda Hytaý raýatlarynyň howpsuzlygyna awanýan howp boýunça Prezident Emomali Rahmon basys astynda galdy. Pekin 1-nji dekabrda ýurduň durly künjeklerinde magdançylykda we beýlik işlerde zähmet çeken raýatlaryny terhet ýakadaky tebitleri derhal terk etmegi maslahat berdi. 2010-njy ýyldan bäri Hytaý Täjikistanyň iň iri sowda hyzmatdaşyna, daşary sermaýaçy we garz berejisine öwrüldi. Pekin Duşenbäniň daşary bergesiniň ýartyndan gowragyna eýetçilik edýär. Hytaý ýurdun ykdysadyetinde öňdäki orny eýeledi. Täze ýollary gurýar, aragatnasyk owu hojulugy we magdan synagy ýaly uğurlary maýa ýatyrýar. Duşenbe we Kabul 2021-nji ýylda Taliban häkimeti ele geçirinden bäri biri-birini yaragly toporlara pina bermekde aýplaýarlar. Täjikistan goňşy ýurtlaryň içinde Talibanyň häkimeti dolanmagyna asasan garşylyk bildiren ýeketäk döwlet bolup, Duşenbe bu tebüsüji topary tebitiň howpsuzlygyna wehim hökmünde häsiýetlendirdi. Geçen hepde Taliban hökümeti bu waka bilen baglylykda durnuksyzlyk döretmegi maksat edinýän ady agzarmadyk topary aýplady. Bu iş boýunça täze häkimetleri bilen hyzmatdaşlyk etjekdigini aýtdy. Hytaýly işçilere edilen hüjümden soň iki ýurdun daşary işler ministerlikleriniň resmiýleri telefon arkaly gurulşdylar. Rahmon hem 1-nji dekabrda ýurdun howpsuzlyk gullaklarynyň ýolbaşçylaryny ýygnap, Täjikistanyň Awganistan bilen terhetdäki daglyk tebitleriniň ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşdy. Reuters gullugynyň eýýam ýygyny alynan habarynda kollektiwleň howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň çäginde täzik terhetçileri bilen bilelikde nowatçylyk çekjek Rus goşunlaryny ýerleşdirmek baradaky pikirleriň öňe atylandygy, emma entek ahyrky netijäniň kabul edilmänligi bellenipdi. Moskwa eýýam paýtagt Duşenbäniň eteklerinde öz harby gatnaşygyny saklaýar. Mundan öň Rus goşunlary Täjikistanyň Awganistan bilen terhedini goraýardy. Ýöne 2005-nji ýyldan bäri Täjikistan bu dowlatyň terhet howpsuzlygyny öz başlyk üçin edýär. Şeýle-de Täjikistan Hytaý bilen arasyndaky 477 kilometrlik terhediniň goloýynda ýerleşýän käbir terhet nokotlaryny Pekin bilen bilelikde dolandyrmaga ruhsat berdi. Kollektiwleň howpsuzlyk şertnamasy guramasy Azatlyk radiosynyň kommentariýa bermek baradaky ýüzlenmelerini jogapsyz goýdy.